Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam halmurada hoş geldiniz. Sağ olun. Salam, hormatly yurttaşlar. Alçarına. Bugünüm hepten birinci günü. Näme arada bugün söhbetleşlik eder. Aýdy berin. Ya o halmurada köpden beri gepleşigem geçirmedik. Bir yankı od neme vakat noylar, odduklar, yeneler, dynjarışlar bolup arada salım düştü. Vatandaşlar pikir etmesin, yitirim bolup gittiler deyip her kimin öz aladası diýen ýaly. Onda bu halmurada neme hakda gurrun ederin. Ne şu wat dünya ähli ünsüni Ukrainadan sow yankı Palestina bilen İsrail'in urşuna gönükdirdi baryny ünsünü. Şu hakda gurrun etsek diýen şuň nämeler bolup geçýär, bir watandaşlarymyzyň arasynda düşünmeýäni bardyr. Käbir kommentariýlarda soraglarda atlar emele gelýär näme üçin yankı bulan İsrail bilen Palestiniň uruşy hiç ýatmady, näme üstüne dawa edýärler diýip soraýarlar-da. Ine şunu birazcık Türkmen dilini Türkmen watandaşlarymyza düşünürip berseňiz ki başyn şonun başlalyň soň dowam eder. Bor, aýdy berin onda siz başlaň, men üstüne ýetireyim. Siz görýän zadyňyzy aýdyň Amerikadan, men onsoň Şweçýadan görýän zadymy aýdyp berin. Ya men aýdyn baş. Tapawut ýok, siz başlaýerin. Onu bärde bu uruş geçen saparym men ýemede temine bilen uganda da şu gurrun aýdyp geçdim geçen şol ýanky. Soraw jogapda bir ujuny derdik bu mesele. Ve Angradan gelýän dawa janjal İsrail bilen Palestina, İsrail bilen Arap dünýäsynyň arasyndaky uruş ýa dawa janjal diýip aýsa takyp bar. Palestin ýa Gaza sektory ol bir lokal ýa bir keçijek şol gözbaşy uruşyň dawan gözbaşy taýdy. Emma tolkuny bütün Arap dünýäsine ýaýraýar-da töwerekdäki. Bir Aňyrsyna taryhyna seretsip bolçaryny. Bir şu ýerler, şu şumal ýanky bir İsrail'in eýle oturan ýeri 5000 ýyl taryhy bar şu toprak. Şu 5000 ýyl şundan ozalan şol Jahitler şu taýda ýaşapdyrlar. Soňra bulan üstüne Araplar dökülýär, bular ýurtdan kowýarlar, çykarýar, o ýurtdan, o ýurda, bu ýurtdan, bu ýurda. Bara ýemede de ýazylmadyr, ýanky bir Jahitlerin kitabyna da ýazyldy. Musa Peýgambere olar maýsa edýärdi. Öýe halkyny 40 ýyllap çölle aýlanyp ardan bir ýerde bolny diýärdi. Ol öz keypini aýlandyrana, ondan oňa kowulyp gelen halkyň ine ykbaly şol. Ýöne şo toprak şolaň ata-babalarynyň aňyr başdan şol göbek kan dökülen topragy näçe asyr geçse de bular şo topragy ýadyndan çykaranatlar. Şo toprak olar öz watany diýip bilýärler. Nirde dogulanlygyna garamazdan ýanky Jahitler ýa İsrailler ýa da Ýewreýler näme diýip atlandyr, şolar şo öz topragy diýip hasap edýärler İsrailiň şo territoriýasy. Mene 47-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasy karar kabul etdi. İsrail döwletini döretmek barady 1947-nji ýylda. 48-de de döredilýär. Şoňa da ine Sowet Soýuzynyň bolu kaçancı bar, Ýosip Stalin şoňa doly ýol açýar, ýa berýär, adylyk berýär, ýa gollaýar. Şey diýip aýdy. Näme? Sebäp bir zady gözüňe tutdular. Hitler'in alıbilmediği ağzı oğlum Hitler. Yevreýler kän gardy. Men bilşime görä eger ýalňyşmasam, taryhçylar anyk sany getirir. 5 millionyň gowrak Yevreýleri konslagerlerde ýakyp atyp öldürdiler. Şol ikinji jahan urşuny. Ondan şolan görgösini, jebir jepatyny, näme üçin bolany gözüňe tutup, şu halka bir awtonom bolsa bir ýer bölüp berel, şu ata-baba ozal ýaşan topragyny hep ene şol şuňky territoriýa hemmesinden bir bölügini berýär. Bir bölügüm Gazada ýa Palestinde bolýar. Palestin döwlet ozal taryhda ýok, öňe bular ýygyny millet Arap döwletlerinden gelen. Oňam taryhy bardy. Näde Rusçasyny siz goýduňyz, şonu türkmençe öwürüp yurttaşlarymyza hödür etsek, şonu bular hemmeden de dogry we dört düşünür diýen pikirim bar. Şonu sizden gaýşa edýän, şonu türkmençe geçirin, eger
bir toparlayan kakış kuş etmen varsa bilelikte geçireli, şonu ködür edeli, o vatandaşımı görsün, bilsin, nereden gelip çıkıyor bu millet, ya bu milletlerin davası, şonu düşünüklü var. Ne diyecek bolyan zaten son günü şu 48-nji ýyldan bäri şol awat günü ýokda. Güller bir bolsa dawaty, iki dawalar, iki bolsa uruşlar, üç. Uruş nähil uruş, lokal uruş. Birini urady ýaly en namjanyny ýa-ni bomba takyp Araplar ýa Palestinli. Bilem gerip ýa-ni Israil awtobusa minýär özüni partlady. Ya gelýär ne bulan ýa-ni mescidin wadathanasyny özüni partlady. Ya geçip barýan pyçaklar bölürýär. Ya da şu ellerine daşlı İsrailli yaşa şuları daşlayan. Şuların doğup gözünün açılarını göreni şor. O tayda bir Palestinli devlet bolup, millet bolup, men şuların kurup diziden zadım göremek. Yani bütün dünya şuları kömek ediyor. Son sarını Yevrosayyudam, Amerika'da, İsrail'in ödem. Yine olgun bir yemen lentadan okudum. Bir İsrailli, bay adam, akıllar, şol elektronika uğrundan bilermen, bir topar yankı täze zaman elektronikany göredipdir. Elektra barudyny my elektrik näme şol uğrundan baglanyşykly. Ine Gaza sektorunyň Palestinanyň Arap dünýäsiniň şu zatlar bilen üçin edip oturan adamyň gyzyny ýanky şundan 10 gün çalışdyp tutup äkidip öldürýärler. Ine şol adamyň eline de yüzlerçe Arap işläp dur, ýokary wezipede, tehnikli, derejeli, şolar ýaly ilmli, bilimli edip şu Araplar özüni işletip duran adamy gyzyny tutup äkidip ene şu taýda gynap öldürýär. Oň näme günäsi bar? Şuň kun görkezýärler da ene lentada çykyp durda, ene bir Arap aýal, bir gyýgyr ýa bir çirkin ses bilen ay men çağam öldürdüler näme bol ağzından öldü halas edin musulmanlar nerdesin? Yani bundan 10 yıl nazar sen yurttaşlaryň, illeşlerin, sen taýpan hana barıp kökden obrat şahany atyp ýakyp öldürdiler. Ene bunlardaky şahatyn 4-5 ýaşlyk hemmejiniň hana suratlaryny Israil'e goýmagy mezur bol. Bular näme üçin parahat oturan ilatyň üstüne barıp şeýtirip öldürýär. Arap dünýäsindäki ýanky görkezlen şahany bar. Bular ýanky ço taşlanan bombalar zerarly jaýlar partlanyna hökmän ýetki bolmalylar. Ene şol ýetkiler. Abi Palestinliler İsrail'in üstüne barıp ýörüýti öýmeyi aýlanyp adamlar şu taýda tapan masalasyny duran ýerine enatydy çağalar bilen tüpeňläp öldürüp ýakyp ene şeýtirip çykýarlar. Bu wagşylyk däl näme? Bolýar. Bomba taşlanan ýerde hökmän ölüm bolaýmal, ol ja ýykylandan soň oň içinde kim diýir galjak? Alman çykyn bir sutka 24 saat wagt berýär diýip aýtdylar ama ýok. Ýok, terroristlerim şol ýanky raket atýarlar we Israil'e tar. Olaryň o meýdanda durup raket atana, olar samsaklar. Olar şu Gur şäheriniň içinde ilatyň köpçülikden ýaşaýan jaýlarynyň birini, soň üçüňi aşagyna gatlaryna raket maşylar we şu taýdan İsrail raketa okunu tutýar. Olaryň ýygyna gelip şu ýanky jaý bombalaýar bolup, ene ötürüňäki parahat ýaşaýjylaryň garajdan ýaşaýjylaryň goýpat bolýar. Ene namart uruş diýilýän şu taýdan gelipdi. Başlangıçan. Şoň üçin diýjek bolýan zadım bu uruş hiç açan pedafil bolunma. İki tarapda da ölüm var. Harbolarym ölýär, garajdallarym ölýär, ýaş bolsam, ýaş geçsem, denanım, erkegim, çağasam, çuwasam, hökmän öläýmän. Uruş bar ýerine olum bugün kundyňy ýaý bilen peýkam ýakyly bilen uruşlana atdy. Bir bomba düşdi, 500 kiloluk abiýomly bomba düşdi. Ol töwrüňäki 1 kilometr ýer bilen ýoksan edýär. Oň içinde gör näçe jaý bar, näçe adam ýaşap biljek. Onuň Gaza sektorunyň diňe Gazan özüni 2 milyon oly Arap ýaşaýar diýip çak edildi. Garynça ýala ol. Ene bolýan zat şol. Özleri öz üstüne belan satyn aldylar. Men pikirim şol. Ýanky Gazadaky Palestinliler. Ýoksam ýylyna, aýyna şolary bütün dünýäden mut kömek gidip dur. Şolan işleýän elektrostansiýalaryň, toklarym, nebeden, benzinem hemmece mut diýilen ýalşolary berilip dur. Humanitar kömek Ýewropadan näil oku gerek bolsa, şu döwletler Ýewropa çağırıp şolan çağılaryny okudýar. Ýene de näçe çalışdydy, şolary uýulýanlar şu toprakda jehitler ýaşamalar,
şolary tutan ýerinde damagyn çalmaly ýaly seýasat ýöretin. Diýmäne maýdyp Ähmet almada ýa-ni berilýän gumanitar kömeklerim bolar ýara satyn alypdyrlar. Şona maýdyp geçiň. hawa hawa şu ýa pul bilen uğradylan kömegi ola dolu ýaragy diýe. Ondan şol ýa-ni egin eşik bar, ýa-da bir derman bar. Bolaram akdyp beýleki döwletlerde satyp çoň puluna ýene-de ýarag alýar. Halka ýetirilýän zat ýok. Kim gidip onu öýmeyi barlap öti adresini kömek edilen atly berde ýurdun ýol başlaryny berli esadan sonra uruş turmasan öre görnedi. Ha bular mene şeýdip duzunip durna saçyp oturan adamlar bolup çykýardy. Daş gözler seredende. Deňeşdirjek bolsan hana biziň kelem üstüne haýbat atan üçin o wansany ýygy derli kömek uğradypdy, kömek diýip. Biziň kelem Türkmenistanda. Onam tahtawadaryň goşlygyň üstünden göz edip geçirýär. Halka az otyr, öýüne giri bilmän ýer titrenler. Bular meni edip bilsin şu diýip ana aňyrdaky şol Uşdurlar. o şolar urady. O terhedin arasynda ölüp ýatyrlaram şu madu öteki bolan o bolany bilaty ýa türkmendir, ýa özbekdir, ýa täjikdir. Ýer titren ýeriň men raýony gatgy bilýän otar. O gullyk adam. O taýda puşturlar ýaşana. Şolaňyň üstünden böküp ol kömek aňyrlygyny biz kömek alyp diýip bir elini galdyryp oturan adam gördüňmi şol ýykylan o bolan içinde ýok. Bizim o wansanyň içi bilen habarlaşyp otyr. Ýok. Onu diýmek aňyrsyna diýär şu kömek. Şolara berilmeli adam aňyryk. Öz milletine bir berenak, siýmiň aňyrsyna aky türkmenlere ýene bir berenak, aňyrlygyny şol haýbat atýan puşturlara geçirdi. Şu taýda da ene bütün dünýäň edýän kömegini öz halkyna harç etmän, bir daşta wuraga satyp şu pulady ýarag edinýär. Yaragy nerden getirilýär? Eýran üçin edýär. Ýene beýlekiler üçin edýär. Bular gollaýanym, Hezbollah'nyň gollaýan, Eýranyň gollaýan, olar bilen dostluk gatnaşyk takym kim? Orsiýa. Oňa da peýdali. Bir daha dönüşler teredin. Şul ýanky Israil Palestin uruşy başlanan gününden soň Orsiýadan hüjümini güýçlendirip başlady Ukrainanyň garşysyna. Hem Donbas regionuna, hem Zaporojyada, hem Odessa beýleki ýemeleri şol hüjümini günleşdirje güýçlendirdi. Bir gün bolmasa beýleki hökman bombalatdy. Oşunam şu ölýänim bolsa, näçe ölýänim bolsa et edip sürüp durdy. Şol ýanky Stalin'in metodi bilen garq çetde halklar sürülýärdi. Bu taýda Orsiýa köpüsi şol ýanky Dağıstanly ýa-da bu aňyrky Buryat, Yakut bular näme üçin şulardan alynýar? Bir dağыныk ýaşap oturan gowçumlaryň milletler. Meselen ýurtdaşlarymyz aýdy. Meselen Dağıstan bir dağ içinde yerleşen, jülbelerde yerleşen bir kiçijek respublika. Orsiýadyň içinde. Ýöne şoň içinde Dağıstanyň 30'dan gowrak tire taýpa ýaşaýar. Her seniň öz dili bar, öz şeýwesi bar. Bir beýlekini diňlän agam, düşünen agam, bilen agam bir umumy dilleri bar. Ýöne galan ýer haýsy barsa, haýsy dilini nädip görülejegiň bellidir. Bu Rasul Gamzatyň döwründen bäri bilinýän hakykat biz üçin. Men okan kitaplarymdan bilýän. Ondan şulu dağınık bolansaň, bolawdan alýa 10 adam bolawdan ýigirip otar, olawdan otup, bola bir-birine habarlaşmandan, gatnaşyp bolmandan bilen atly bir habardy. Dağystanda näçe adam gurşak edilen. Ene şeýdip şular gyryp oty. Çeçenlere gitmek gorkýan, sebäp Çeçene akysy Kadir olara garşy durjaklar. O Çeçenistan halkynyň hojaýyny ol. İslete uğradı, islemede uğradan. Çeçenistanyň uğradı, ýani pol Orsiýadyň ol gowçumlaryň ýaşaýan milletlerinden esger tutup hakyny Çeçenistanyň adyndan Ukraina uruşy uğradı. Ýani onu Ramzan Kadir edip oty. Ne şular ýaly biriniň eli bilen ot gorsap, beýleki milletin halkyny garýar. Elbetde gynançly Palestin halkyny beýdip garlyp oturma. Ýani şular üstünde duran, ýani Hamasyň ýol başçysy, o başga döwletde Kuweytde bir ýerde ýaşap dur. Şo taýdan görkezme beri. Sen gel içinde oturun, halkyň öňünde dur. Ya oğluň ýygyňam şo okun astyna bombaň aşagyna ýaşadyp. Ene şu ağacın aňy bolmaz diýilen düşünjäni şular asyrlar boýy urulup gelýärler de halkyň garşysynda. Ondan ağaç halky nire sorsan gidýär. Hani türkmenler ağaç taşıma. O döwletden bir döwlete 5 şey artykmış töleýänmiş diýip indi Türkiýeden Polşa göç etdiler, Polşadan indi Germaniýa
başarsalar Norvegiýa geljek, ýa Çekiýa geljek, ýa ýene bir ýere. Ýöne watana dolanjaklar, hep watana iş ýok, ýaşaýyş ýok, durmuş ýok. Ne? Aňy bolmadyk, bilimi bolmadyk, düşünjesi bolmadyk milletleri şey edip kullanýarlar, bolçan. Doğru. Hakyky. Ne şu bilim derejesini deňeşdireliňde häzir. Ne İsrail aýdaly ne göç ýanky ýurt bellap berdiler, ikrar etdiler, gol çekdiler. Angliýa neme Birleşen Milletler Guramasy, onuň Amerika gollady, emeler gol çekdi ýanky İsraili 48-nji ýylda şol ikrar etmek barada gimin döretdiler, baýdak döretdiler. Gara ýurt dünýä derejesindäki ýurt diýip eglan etdiler-de. Indi şonun märi aýdaly bir dagnyk döwlet, dagnyk millet diýeli, onunla kowulyp ýaşap şey edip ýören Angliýadan nime edilýär, kowulýar ol näçinji asyrlarda son. Onuň soň öýleden kowulýar, soň Germaniýada bir zorluk görýärler Hitler tarapyndan. Bütün şol Ýewropa döwletleriniň köp ýerlerine siňen ýanky ýewreýlerde, Jehitler. Türkmenistanda näçeden ine Buhara nime Jehitler bar bir topar. Indi men diýjek bolýanda adam şu dagnyk millet bolsa da bulan ösüşi, öňe gidişi bilim tarapdanmy, medisina tarapdanmy, tehnika tarapdanmy, bol internetmi, ýenemi, ykdysadyetmi hemme tarapdan gaty öňde bar ýa Izrail. Ine şu Türkmenistanyň bilýän bolsaňyz operasiýa etdirjek diýip medisina hyzmatlaryny almak üçin gün Izrail'e gidýärler, Orsetden gidýärler Izrail'e. Şo ýerlerde gowy operasiýa edýärler, militerli ýene diýip gaty giňden ýaýrady şolaň medisina tarapyda. Inni şol gaty bir ullakan wagtam geçmedikde aýdalyk bir 70 ýyl 80 ýyl geçdi şolaň öz başda bir döwlet bolup oturanyna ýöne bir günem ellerini gowşuryp oturmady ýewrey milletleri, şo Jehitler. Bilimine şeýle bir üns berdiler de, şeýle bir üns berdiler. Ne watandaşlar şu ýerde deňeşdirip bilerler. Arap döwletleri bolsa näçe asyrlar bäri şol öz watanyna oturýarlar da, öz ýurdundan. Hiç ýyl göçüp gonup ýörmedik. Şol Araplar bilen ýanky Araplaryň gelecek nesiline beren bilimleri bilen ýanky Izrail milletiniň gelecegine, nesiline beren bilimini deňeşdirýän bolyn ýer bilen gök ýal tapawuty bar. Ne Nobel baýragyny ýer ýüzüne aýdaly 2 milyar töweregi musulman milletler bar bolsa, ýanky musulman milletler diýen içine ähli ýurtlar girýär, ýanky Arap döwletlerem girýär, Pakistanam girýär, Eýranam girýär, olaň içine hem biziň hemmemiz girýärse, şu musulman bolsa. Şol 2 milyar töwerek musulman bar bolsa, şolaň içinden jemi şuna çen 3 tane profesör ýanky musulman bolup 3 tane profesör üniversitetlerde okudyp ýören profesör alýa Nobel baýragyny. 3 tane jemi musulman döwletleriň içinden. Emma Jehitlerin arasyndan, Jehitlerin näme milleti bar? Jehit ýanky Izrail'in öz ýurduna bolsa bir 10 milyona diýeten 9,5 milyon, 9 milyon 400 min töweregi şular ýaly millet jemi. Ýöne şolaň hemmeti ýanky Jehit milleti diýip hasap edilýär. İçinde bardyr başga milletlerden. Ýöne şolaň içinden 200 goloy adam gözüňe getiriň 10 milyona ýetmeýän halkyň içinden 200 goloy adam Nobel baýragyny aldy. Laureat. Laureat bolan. Inni pikredin ine musulman döwletleriň, musulman umum aýdanda hasaby 2 milyar töwerek bolsa, ondan onlarça etse az millet näme üçin köp sanly şu Nobel baýragyna ýe bolýar. Näme üçin? Ine şu taýda deňeşdirme getirýärse, musulman ýanky Arap döwletleri gelecegini nädip ýetişdirýär? Gelecek ýanky ýaşlaryny. Hiç ýyl bilimsiz.
Bilim almak hükmannel bize Allah yetirir diye. Näme bolsa da ay Allah yetirir diye. Bir käbir kadrlar görýäňde, video kadrlar, video rolikleri hayran galyjy bir näme dörýärde adam zatda. Hayran galyjy bir näme diýip aýsam, bir emosiýa bir zat dörýärde. Şu aňyrsyny magazinlary odalyp dur, Pakistanyň bir ýerine, bir şäheriniň içine. Magazinler odalyp dur, olaň näile yerleşişi, magazindan yerleşişini, şu hatar bir-birine ýanaşyp oturýar da, zdaniýalar hemmesi, ýanky jaýlaryň hemmesi. Ýokarsyny ýaşaýan bolsa aşaklary biznes. Şu Arap döwletleriniň, eleki islenik musulman döwletleriniň ösmedik döwletler aýdýanna, ösmedik döwletleriň köpüsini gören adam ýokarsy ýaşaýyş jaý, aşaklary şolaň biznesi. Biri kuş tükýänler, biri zanaveska tükýänler, biri mebel ýasap oturanlar, biri mata satýar, biri ýene bir biri produkty magazin edýär. Şolar ýaly şolaň ýaşaýyşy, şu musulman döwletleriň. Şol aňyrsyna ýanyp dur, odalyp dur bolin, bular hatara durup ýankylar Allahu ekber diýip Hudaýa ýalbaryp durlar, bir de öçürip berse odu diýip, Allah ýalbarýar, öçürip ber odu diýip. Düşünýärmi? Şol derecede özlerim ullukan adamlar, 30, 40, 50, 60'ı geçen adamlar, ullukan adamlar, sen aklın yetenok mu sen Allah getirip, gelip şonu öçürüp vermeyeceğine? Hani o tayda pajarın sistemi yok mu? Ya şonu can etmeyen aklı yetenok mu bulun? Ne şular yalı hayran kalır zıbır emosiyalar dörüye adamda, şular yalı rolikler göründü. Bu ne hemen anladı ya? Bu şol gelip duran, aylanyp duran yankı nesili bilim vermedlikte. Şolary bilimsiz edip yetiştirmeklikte. Ine İsrail bilen Arapların yankı Palestin'den tapawdy. Näme üçin bular o yankı nemede da gördüm, bir habar goýupdyrlar. Çağajyklar yaş, bir 13, 14, 15 yaş çağalary eline avtomat berip şolary uruşak diýerler. Olar çağa, olar meydanda top oynap görmeli çağalar, olar mektepde okap görmeli çağalar. Näme üçin olar mektepde okanokda eller yaragly gidip uruşmaly. Edil Owganistany gödegme geldi de şo ýerde. Owganistanam şeýle terbiýe berýär. Çağalary 7-8 ýaşyndan soň eline avtomat berip şol okatmany öwredýärler. Ine bar bilimi şol. Atasy bilen durubam näme? Namaza durur. 5 wagtyny ana bar bilim şol. Onu bu millet nädip Nobel bayragyny alsın? Nädip bular geleceği düzetsin? Nädip bularda teknologiýa össün? Nädip bularda medisina össün? Nädip bularda beýleki görüp ýörse aýlek milletlerden aýy uçup ýörler, Marsa uçup ýörler. Kaçan uçuşakmyşyn bu Araplar? Aýa diýdi, Marsa diýdi, kosmosa kaçan uçuşak bular? Türkmenistan'a mı ne şoňaly? Türkmenistan içinden hey bir tane bir adam yankı bir zat oylap tapdy mı? Ya Nobel premi yankı Nobel bayragyny aldymy? Ne men şolar ýaly deňeşdirme gödegme gelýärdi. Bul Arapların ya aýdan umumy musulman milletiniň gelecek nesili yetiştirişi düýp götür başgaça. Aşonuň üçinem İsrail ýa Juhitleri hiç kim ýeňi bilmeýär. Ýeňip bilerler üstüne gön ýadyryny bomba oklap ýeňip bilerler. Gyrsa 10 milyon halky var. Hiç adam ede 10 milyon hiç zat olur. Wapşe näme bile deňäňde musulman döwletleri deňäňde. Onu derä gyryp ýöne şeýle uruşdy, deňe uruşdy. Ýendirmeýär, aldyrmaýar. İsrail. Sebebi ösün teknologiyası, ösün. Yodamşalara hiç kim yaragan berip duran oğa. Yöne Amerika kömek ederin deyip şeyle neme bir dil duşukları var ama umum aydanda öğüdleri yara öğünür ya. İsrail'in öğüdleri yara öğünür otur. İslenik yara. Ne şeylerek bir deňeşdirme getirmek istedim. Yine köpler diýýärdi, näme üçin İsrail'in tarapyny tutýarlar, näme üçin Araplaryň tarapyny tutanok diýip. Ine Ukraina uruşam başlaryna bir Araplar bir çykyp diýärdi nemede. Birleşen Milletler Guramasyna dagyn. Näme üçin niýe
komentarlarını da aslında şöyle de okudum ya şu komentarlarda da. Ne için niye Ukrayna bilen Rusya uruşturanlar olur bütün dünya olur üns verdiler gollayalar diye. Ne için Arap devletlerine diye Suriye'daki nemeler diye kırılıp yatıram onu hiç kim üns veren yok diye. İne sana rezultat ne için üns verilmeyenin rezultatı ne? Nemesi, neticesi. Her kim Florialı näme diýlet orçaýdamda непредсказуемый millet de bular. Onun türkmençe ýazmaçynyk ýöne şolar ýaly milletden bir hili howatirlenýän, daşrakda durmak isleýän. Haçan senin gelip ýanyňa gelip bomba bilen ýarjagy belli däl. Şeýle howatirli hereket edýän şu bir musulman ýankyýaly esasanam Awganistan ýa Pakistan ýa nemeler we ýanky beýleki milletler we Palestinler ýeneler howatirlenýän gorky dörýär adamda. Sivilizowan adamda gorky dörýär bular. Haçan gelip sen üýüňi ýarjak ýa sen köçede awtobusyň içinde ýa metroň içinde ýa samolotyň içinde belli däl haçan ýarjaklary. Şolar ýaly nepredskazumy millet. Mena şeýlerek görýän, gorky dörýär menne. Kömek etmeliseler, mena gorkjak. Şeýlemi? Doğru. Olçan gatullykan problemleri roza götürsüňiz. Şonuň her birini bir sagatlaýyn jogap aktarmak gerek-de halka düşündirmek üçin. Meselem şol 48-nji ýylda bölünip berilen ýerde ýaşuun kun eýlep oturan ýer topragy Israillilerin önemli toprak yani mes toprakta. Halis, garip toprak, guri yer, daş, başka hiç tat yok. Şolar şu toprağı güllep ösürmeni başardılar. Dengizin suwuny şular täze oýlap tapan tehnologiyasy bilen şoğlu suw süýje öwrüp, onam şu ýanky ekin meýdanlaryny damjaly suw oruşy tehnologiýasyny tapanam şo jöhütler. Akıp yatanak bilen kiyal garawan kanar waşyllap yok. Şu damjalap suwar ýar her bir bagy, her bir ösümlük, her bir ýanky ijek gök önümini ýa bakçasyny. Şeýdip şular şu öňmejek yerden hasyl alyp bilýärler. O da nähil hasyl. Indi şu topragy şuun kun alıp Araplara berende de ertiýenem şu goýrançylyk ýa harabalyk boljakdy. Olaň Arap döwletleriniň eýläp oturan territoriýasy gaty ullakan. Şu İsrail'in töweründäki Arap döwletleriniň milletiniň sany 200 milyondan geçýär. Meselem 20 etse köp. Şu İsrail'in milletinin. Ýöne şolарды güllep ösüp oturan zady öňe gidişli hey görýän ýok. Barsa turistlerim barýan bolsa şo kadymmetden galan ýanky Ýegipetdäki Mısırdaky Sphinxler wadyr ýa bir döwür ülkeden padşalyklaryň owurlary wadyr. Eremiň bagy ýokdur şo taýda. Sebäp bular bar zadyny ullanyp bilen aklady. 5 tane diýe bilen 3 tane toplaň ýygyny algap berildi. Bulan bagtyna ýöne şo topraklarda nebit bilen gaz çykdy. Oňa da haridar kan dünýäde ondan şo pullary alyp bular diňe şyhlary ödüne karşylap otyr. Ýene de şo musulman dogurlamy diýen o hakyna tutup getirip Pakistanyň, Hindistanyň ýene bir döwleti gulgyryna gedy bullanýarlar gapysyna. Ne? Ne musulman bolsam şoňlar ondan görýän bol. Hani bular da duýgu dostluk. Eger din şolardan çykan bolsa, bular din bizinki diýip hasap edýär. Bizden çykdy diýe. Onu nasıl göreli bolmalylar beýle halklary. Men şeý diýip düşünýän. Yani için onu Mısır araçağını yaptı. Palestin düşmesini. Aşağı bilýär de ertinäm bilen gotorjan. O tak barym dek ýatjak milletler däl. Ana Suriýeliler Suriýany bombalanym ýene Orsiýetde. Şolar bombadan gaçyp gelip bana Türkiýe sygandylar. Indi Türkiýanyň içinde boluşup ýatyr. Näme ol işe diýem. Ýok. Diňe çagyda urmak bilen bar ýemesi aladasy. Oňa da hökümet pasobiýe berýär, kömek törýär, Ýewrosoýuz bolly. Başga işleri ýok bu dünýede. Ýok. Onun için sen aýtdyň da Nobel premiýasy 10 milyona yetmeyen halk, dünyada da 2 milyar musulmanlar bolsa 200 etse az şu musulman milletinin ya halklarına iman cahitlerin devleti ya milleti. Ama olan
Yankı Nobel bayrağının laureatlarının sanak görsen ne 150'si köp. Unan beýle öyle diýmek bu döwlet, bu millet öz geleceğine üns berýär. Çağalarına üns berýär, şolaryň ylymyna üns berýär, bilimine gollaýar hemme taraply. Jahitler hem için ağzı bir. Şu biri adam olsun ya sonra ideya var olsa beýlekisi gelip beýlekler gelip çok ideýasyny durmuş ornaşdyrmak üçin eline var kömegine diýär. Puluna maýgaran aklar gel kömegine del kömegine. Bizim milletlerimiz dağınık. Bizimkiler dağınık. Bizimkiler de şu yarancanlık edip bunu görmeli ya da bu işler yapça olmalı diye düşünce vardı. Öz başta ben birine öz toprağımın eyyesi, öz bilimime, öz huzuruma dayan yani görülen adam yoktur. Şu an Türkmenler seri şu kurun Türkmenler. İki sözünün biri o. Neyme kahraman arkadağımız, kahraman arkadağımızın kahramanlığı. Kıyameti serdarım. Sen ödün nerede onun? Sen ödün mü arada? Ay. Atan maradaydı, baban maradaydı, kakan maradaydı, ecen maradaydı. Ne için sen o bir iktisarını halk talap veren talansa sen şular yani övgül sözler aydı. Ödün nerede onu? Sen Türkmen mi? Şahsiyet. Maşala başlasın belki. Ocağına yesin. Sen ödün maradı. Guruluna sohbet etti ya. Son uğrunu görüş ya da hakkı kum soru. Yok. Şu yarancanlık indi Türkmeni dep bolupdy. Bir söz bilen yaranjanlyk edýän bolsa beýleki kaptandan çykyp 3 tane söz bolanýar yaranjanlyk etmek üçin. Sebäp şuň öňüne geçmek üçin. Bir çygylyp bir aýdym aýdýan bolsa şol atalogly bagyşlap beýleki şu yarım yarana sorta çykyp 10 tane aýdym aýtmagy taýýar. Şuň men demede lentada gördüm. Ol ýa-ni bir Türkmenmi ýazypdyr. Ene siz diýýäňiz Türkmenler yurdun daşına ya Türkiye çıkan kıyıgellemi Türkiye ağrı çıktıyalı näme diýäli o tonun zatyn diýip ýalypsyňyz ýa-da köp ýerde ýa-diýýäňiz ýa. Ana şumal bir türkün artisti ýa-ni Türkmenistana geldi bolmaň ol tonu ýep berýär Türkmen kıyıgelliler şo taýda. Oňa näme diýjek? Bular daşyny akylan iş diýip gidipdir. Ýöne subutnamy barmy şolaň şo diýilýän sözde? Ýok. Bu taýda ana kino ana ekrany görüp otyr. Maymun bolup beni şoň öňünde tansaýýarlar. Yaranjanlyk edip. Näçegin bilen aklar şoň öňünde. Ine millet bolşumyň şoň ýaly bolsa gelipdir da bir artist. Olam ol artistlik bolmagy gelene, pul almagy gelýär otak. Ya özlerini keyp edip bir zatlar düşürmek üçin gelýär. Şu Türkmen halkynyň garyp durmuşy bardy, kino düşürjekmiş onu. Elbette yok. Almada ol Türkmenistana yarancanlyk edip pul geçirtmek üçin film düşürýärler. Düşürmek üçin pul gerek-de. Onun bir eýtmeli gol çekdirmeli la. Arkada serdarlar arkada gol çekmeli. Olara da aýdýar, iki söz ekran çykyp aýdyp bilseňiz, men size 10 milyon ya 100 milyon dolar berýän ýa-da. Hep olar şu ansız oturan halky ynandyrmak üçin edýär. Türkden gelen artistlere mene bize şey diýip adabry emedýärler. Bize şular ýa şan şöhrat aýdýarlar. Faktiski meselen öňürsü bolsa ne şularda bular maňa gelýär. Hani bizim altıgar riflamız ya kino sunmatynyň rejissörler her bir maýa medwa ýok bu. Dep gülediler, yere sokdular. Hani näme şolar çykaranaklar? Çıkarmazlar. Sebäp oşolon hyýaly Türkmen marada bir kino düşürüp ýani maýa medwaň bir oýnan rolu bar da gelinlik o ýemesi adam fronta giden. Ne han şolar ýaly kinola düşýärmi şu gün? Ýok. İki kino içinde her 10 minuttan ana şol alqışay diýerler da şu ýa jenaýatkar toparny ýol başlady. Bu ene kino bitdi. Ya şolsam ýaş geçip şol ondan o ýaş nesim kelletinde näme galjak? Şu Türkmen filmlerim ýoýdular da şol kinolaryň arasyny da agdyna getirip şol neme bir heppe topary ýanky talaňçy topary agdyna getirip şol kinosyna ýoýdular. Aydym sadynam ýoýdular, folklornam ýoýdular. Ol kuş teptisiniň hem içinde şolaň ady. Ol neme ýaly, Nuruşga diýet, ütük sokmady gorkýas diýip. Haýnä.
Beli baydanlar sözleri wagtynda. Bolsak geljegi göz ýetirýän adamlar şo döwrüm bar, ol sarym. Şolary görýärmi? Öwmän üçin ýok etdiler. Nur neresänem, onsoň ol başy bardy ýene bar topragyn dilimiň özüne Ballıgacı. ady. Ballıgacı. Aw barly hajy ine meni ýok etdiler ow. Aýdy ýetirýekden öldü diýär. Ýok, onu zäherläp öldürýärler olar. Şo niýasy öwmesek ediljegi şo. Gara tragedi kan halkymyza aýsy bir nazak geçel. Ol çarny ýöne şuň kun şolsa gowgan meselen şol Israil Palestin uruşy bi inni şol Ukrainadaky uruşdan ünsü sowmak üçin ene gornalan siyasi oýun ýitip bilýänmen. O siyasi oýunyň aňarsy gaty uly uruşa ýazypdy. Aňa da kan sorag berdiler, berýärlerim. O şu 3-nji jahan uruşyň başlamagyny öňe bolaýmasyn diýip. Yok, yan başlandı men pikirimçe. 3-nji jahan uruşyny 14-nji ýyldan başlaýbermeli. Hatsanna Orsiýet Federasiýasy ähli baglaşylan şertnamalary ähtinden danyp bozup Ukrainanyň üstüne eden şoluşundan soň, ýa-ni Krimiýa armadasyny alandan soň boluk oturdy. Şondan soň ol jyny küýdeden çykardy. Ene Putin nedeni iş. Ortadaydı открыл ящик Pandora diýip. Türkmençeler baýsak jyny çüýşeden çykardy. Inni serhetler SSR zamanına tasdiklandı. Şuň serhetler 10 mäşe respublikanky. Şon midemi 50 mesele diýip 91-nji ýylda ikrar edildi. Hiç bir döwlet beýleka şu mesele boýunça partiýa bildirmeler. Lokal uruşlar boldy, diňe şol esasan ulu ganyna küçüklük şol Qarabağ meselesinde bol Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasynda. Soňra ol suw paýlasy ýa suw bölünşigi bir täzikler bilen Qırgyzlar arasynda, Qırgyzlar bilen Özbekler arasynda ol bir günlük, iki günlük olaň öňüne alyp boldy da, emma Putiniň başlan uruşy. Ýa her kim hem kişi bilen biren garşydyna uruşmaly. On mäş döwlet. Şumal partiýada bildirijek bolsa Türkmenne de vardır. Partiýada hani näme üçin Türkmen sakra Iranyň elinde. Azerbaýjanda da vardır. Näme üçin Günorta Tebriz ýa Günorta bir Azerbaýjan Iranyň diýip. Şol iki toprağyň alsa onu Irany asıl Kaspy deňizinden bir gram ýerem barmy? Kenar ýakasynda ýerlik. Oşon üçin sorasaň ana Kazaklarda da vardır. Bize karşı partiýende Özbekde de vardır. Näme üçin derýäň aňyrsynda Türkmeniň territoriýasy bar diýip. Bizde de vardır territoriýa, näme üçin Hybolon kıya emelenki Pana öz üçin Özbegistanyň ana Garagalpaklar diýip, hani biz milletlermidi. Hani bizim öz başdaky respublikamyz. Hani 70 milyon Kürt üç döwletde ýaşaýar. Öz döwleti ýok. 70 milyon Kürtler. Şolar musulman. Näme üçin bula bir garya onu musulman bolsa? Näme üçin musulman sünni musulman şaýyň garşysyna, şaýyň musulman sünniň garşysyna any din öňlükde de hani Pakistan cuma namazyna barp bir özü partladyp näçe adam götürdi. Ene Allah'ın öýüne diýen bulan jenaýaty şol. O taýda näme şehit bardymy? Ya otak Ýewrey bardymy? Ya ateist bardymy? Ýok, o dinarlar bir partladyp berdi. Gaty düşnüksiz. Şu musulman hep atlandırýan halklaryň edýän hereketi 20-nji asyra asla gawat gelemek. Men şonu diýip bolýar. Sebäp şu bir ýerde bir ýa kişiler ýaly bir negativ ýa bir terrorizme baglanşyk bir zat bar bolsa, buruzy şolardan çykýar. Nämemiz o. Olar Allah'ın ýoluny tutýar galylar ine bir kapyrmyşyk. Sen ona ne berýär diýiniň? Kimiň senin bilen işi bar? Ya sen dinin başka birinin boynuna takmak için kullanıyorsun. Ne o? O şeyli sorağın vardı. Bir maşgalada sen pikirini hemen boynuna takıp boluna öyle çağırın. Her bir adamın öz pikiri var. Öz dünya garayışı var. Sen ne adık öz pikirin bütün halkı ya, bütün milleti ya devletleri takacak bolýar. Yani şu katı gen var. Onun 20-nji asır ol. 10-nji asyrda düýe bilen bu ýurtdan o ýurda barlýança 7 ay wagt geçirip habar ertelýän döwürde 7 sekundda var ya ediler jenaýat hem bolsa ýaşy işem bolsa ýaman işem bolsa internetiň üstü bilen.
Dünya globallaşdy. Şoňa düşünüp bilen milletten köpesi. Esasanam şol Arap döwletler. Bilimsizlikden. O bilimsizlikten olar şu orta asyryň düşünjesi bilen 20-nji asyrda ýaşajak bolýar. Tehnologiýany oýlap tapan ýa-da Amerikalılar ýa-da Hitler bularam şonu ullanıp ýene-de ähli pokuş olan üstüne tiýalyrdy. Ene şola günäkärdi. Onu ullanmagy, telefonam şolonky, telewizoram şolonky, internetam şolonky, minip beren maşynalarym şolonky, geyip beren eşiklerim şolonky. Çıkarım taşlan hemmeden. Yok, hakikatdan bir dälhany men düşünsem men dünýä garaýşyma syganak şu zatlar ol çary. O näil beýle öyle hormat goýmak gerekdir. Beýle adamlaryň eden işini. Hatta şu 2000 geýip oturan gözäňimden türkmenle çıkarıp bilen aga öýdi. Ýewropadan getirýär. Ondan näme diýjekdir? Kör oturmalylar. Şolardan zat gelmese. Gaty dogry. Bir zat gaty dogry bellap geçdiňiz, ýa-ni aýtdyňyz da. Näme üçin Mesir öz serhedini ýapdy? Näme üçin musulman dogrylaryň içine kabul eden? Sen terroristleri kabul etme. Şol lägirip, wägirip oturan eller çagyr denarlar al içine. Beýle nefsiň agyrýanlar. Ýok, eden aklar. Ene bilen dogan bolsam şoň ýa. Dogry. Ýöne, ol üçüncü jahan uruşy men aýtjak bolýanlarym eýen başlaryny onu tutup hedil edip ulanyp beren şumal Putin. Putiniň ýeňsetinden elini okala oturan anakatay. Tay. Allah. Ha, o menem şeýle pikirde 3-nji jahan uruşy başlady. Başlady ol çaryn. Ol oglan edip biz başladyk diýip döwletler arasyna el galdyrmak gerekken. Ene şolar ýa-da bir topar haramzadan tutaşdyran oduny bütün milletler, halklar ýanmaly. Ýany bu motiv. Ente bu uruşyň soňuna bilen oturjak Allah'ım bilsin. Egerde şu uruşyň möşweri ýa derejesi atom ýaran ullanmagy barsa bolluk oturdy. Planeta partlaýar, o bize o leşekde ýüküm ýok, ýykyldy habarym ýok diýip oturan türkmen olam şu oduň ýanyny bilen cehenneme gitdi. Yer pytrýar, yer şar gotorýar. Şumal ýadro ýaraglaryny hasaplap gören adamlar bardy. Şu yer şaryny 20-25 gedek partlatmagy degişli ýa ýeterli ýarag bar, atom ýarag. 25 gedek. Bir gedek ende. Şular hemmeti bir wagtda partlasa näme galjak bu planetde? Ene şu derece, şu akmaklyga yeten adamlar, ene döwletler, milletler başyny oty. Bir topar sähne. Biz ene bilemek, sizin döwrüňizde nähili bir köp uzak Irak dogulun çağı bolamasa o çağını biz inanýardyr da ene bizim beýik Rus doganymyz, uly agamyz, nämämiz, ýol görkezdijimiz şulardyr. Eger şola ýol görkezijimiz bolsa ene bizi hemmämiz ele tutturup beni cehenneme tarap alyp barýar. Men şu zatlary görýän. Bolýar. Biz ýaşapdyr durmuşyň bir çetini süýjetinden görenir ajatyn ondan amkan ýöne diýin öňün şuun ýa indiki boljak çağlarda näme günämi? Olaň ýaşama hukugy ýokmy planetede? Haýsy millet, haýsy döwlet, haýsy din tapawut ýa dinse. Haky hukugy ýokmy? Şolar biz alat etmeli dälmi? Ene mesele şuday. O bir günüm hoş günüm diýip o tribunadan bu tribuna baryp ýalakalyk edip beren o türkmenli ömürlük geledmi? Ýok, orada bu dünýäde de soraljak hasap kän. Häzir şu ene bir zat bellä goýun. Şu İsrail uruşy diňe şol Arap döwletleri bilen gotorma hökmen ýanky Iranyň garşysyna hereket edilir. Täp şol uruşy, şol ýaragy öpçüne diýen bir tarapy Iran. Iranyň ene şolary ýatyp kontrolundan soň oň ýerligine Azerbaýjany we hak hukugyny talap edip başlar Türkmenistan. Onun için bu zatlar bu boljak işler uzakda däl. Halkymda diýjek bolýan zadım, sizem şu zatlary biraz pikirleriň, oýlanyň öňden görüň ýa bir özüňizde degişli netije çykar. Enne dünýä iki bölüm öyle çar. Neutral bolmak ýa ortalyk bolmak, hiç kime degişliler bolmak diýilen zat oturdy. Enne ýa siz hakykatyň tarapynda bolmaly ýa ýalanyň tarapynda bolmaly. Kim haýsy tarapy hakykat diýip görýän bolsa haýsy tarapy ýalan diýip görýän bolsa, onu bir haýsy bolsa bir tarapa geçäýmeli.
Yok bir de bir haberdik işlerinde koşulumda akıl Hudaý Allah dip öýümizde oturan biçare diýler. Indi görürüm ya hareket geçme. Bu namartyň alamaty. Indi belli edilmeli, yeri geldi, wagty geldi. Dünýä şol. Ukraynalar hany pida berip otyr. Her gün yüzlerçe müňlerçe ýaş ýigitler, beýleler gidip otyr. Näme? Şu öz watanynyň erkinligi üçin, garaşdyrlygy üçin görüşýär. Bizim öňümizde için öňüne sen koklanan ýaletdi, şonam adam şekilli galdyryp bilmedik. Şonam adam şekilli ullanyp bilmedik şo garaşdyrlygy. Indi bugünkü hany jenaýatkar toparyň elinde boýnuny burup oturan 4 milliona ýetmeýän halkymyz. Men şonu aýdaýyn beýfaç. Dogry. Hem aýdýan zatlaryňyz dogry goşulýan. Watandaşlarymyzdan şu aýdylan habarlardan many çykararlar diýip düşünýän, düşünmeýänler, ýa-ni bilmeýänler, ünsberler diýip düşünýän, näme üçin şeýle dünýäde şular ýaly bir garma urmalyk bolýar, näme üçin Israil bilen Palestiniň arasyna köp ýyldan bäri uruş emele gelýär diýip soraglar bar bolsa, ine size jogaplar watandaşlar şu zatlara üns bermeňizi haýyş edýäs. Şeýdi we özüňiziň bilimini artdyrarsyňyz, daşda urakda bolup geçýän zatlara düşünüp başlarsyňyz. Ine meňe aýtjak zatlarym şular, almada bugünlük jönüne şuýda utaraýsak diýen. Bolar, bolar. Sag bolun, ölçärin. O çağırýan üçin ýoksa hepden birinji güne çykyşyma martda ýönün etjekler, aýtjak zatlarymyny siz bilen gepleşip aýtdym. Özüm gepleşmegende de goýar, siz çykandan soň. Başka doğru aýtdyňyz, watandaşlarymyz goý görsün, diňlesin, özüne gerek netijeni çykarsyn. Hökmen bizi diňläp, biziň aýdanymyz bilen bolmaly kanuny ýok. Goý beýlekilerin diňlesinler. Haýsy döwlet näme emede pikirde, näil hereketde, türkmenler üçin näme peýdasy bar, näme ziýany bar, şu zatları ölçerip dökmäni başaryn. Soňra bir netije gelersin. Ol her bir aýdylan sözde hakykat diýip inanılsa olam bolmaz. Ana hakykat diýip giýjek ony bilen watan satan programmasy aýdy otyra oturdy ýyllar. Ana şol her grup gepleşigine şol içinde ýekiji hakykat bar bolsa, onu men bilerim ýaly. Ýok-da. Giýjek ony ýalan sözler otyra. Halkam şonu ýudi ýa şo ýalany. Ne tragediýa. Bolýar şonu wagtyny kelmedi. Oň adyny watan näle ýalan programa diýip aýtmaly. Yo men watan satan programa diýerim. Sen watan satyp otylar da. O ýalan emme zatlary. Bolýany watandaşlar, şuýda jemläliň, hoş sag bolun, halmada sizem sag bolun, gelip beren gurulmaňyz üçin. Sag bolun ölçärin, şaharym üçin ýurtdaşlar, hemmäňiziň öýüňize saglyk. Indi köpleşipler şeýle sag otur.